55lik telewizoryň nirde? Men ony özüm goýdum. Näme etdiň ony? Ýuşak çyrany öçürdi, hä? Hä, men oňa aýtdym, ol özi gowy däl diýip. Sen ynanmadyň maňa, hä? Ynanmadyň. Seret, boltuň aşagynda ýylan saklap ýören eken sen. Men ony tutan üçin hem eter, sen ýetişme seret. Sen! Mujik. Men saňa başda erbet diýip oýladym. Sen burnuňy ulakan, men seni erbetdir öýtdüm. Olar, okazywatsa, naborot, olar erbet eken, sen gowy. Men saňa indi öý ynanýan. Molades. Hajan, men Sen, indi sen Kabratka, hajan, hajan. Ýatyp puluny ber. Ha? Da, ýatyp puluny ber. E, hajan. Men oňa şolary sal indi, bolýamy? Boldy, hajan, men, hajan, boş içdene. Içeli, içeli. Hawa. Hajan, men, neme, ak ýolam al. Molades, ýa ne ojydal. Indi awa, ýa. Burnuň ullakan, sen erbet pikir etdiň, gowy sen. Ýa, normalny passan, He, ak ýoluň ak bolsun, ak ýol. Boldy, gark etdiň, jigim, nätdiň-ä, sag ol. Boldy, Men boldy. ynandym saňa.